Aýdyşmaly bolsa, adamda aýyp. Aýtsam ýyla çykyp bilmejekler bar. Kim kimden üýtgeşik, kim kimden beýik. Terebe goýuşsaň gülmejekler bar. Ders berseň, suw berseň, göwerir etin. Eşek hormatlasaň çykmaz hiç çakyň. Molla fırap görse yetimiň hakyn. Doňuz we imane ılgajaklar bar. It ata er daya bolsa da nakyl. Ferek käbir erkek daýbasy edil. Gepleseň köp bilýä, asly kem akyl. Kowsaňam ýüzüne almajaklar bar. Adama buýsanma, bar diýip arkam. Ýykylmagyň ahmal, buýsan durkan. Yaradandan güýçli däldir sen arkan. Men diýip gidip gelmejekler bar. İlgün gatna berse, yol bolar ýolda. Yetime kömek et, yardam et ýada. Ýagşylykda adyň alsyn dünýäde. Özü öllü ady, ölmejekler bar.